Mehran tamaşaçylar, innik tähatçylyk ugrumyz Ahal welaýatynyň Bäherden etrawy. Elbetde biz häzir Göktepe'den Bäherdene giýirilen ýerde dur. Onu näme gelin tähatynyň çäklerini bu etrawada tähat edelim. Bäherden hal dokmaçylygy bilen ýurdumyzda bellidir. Häzir günnede dokma dokumaklyk bu toprakda gelin aýdar tarapyndan dowam etýär. Gadimy toprak bolan Bäherdende bugün biz howata gowagy, kärizler, japbaklaryň galaty, şeýlede açmas bahanatyny tähat edip bir näçe täsin we täsirli zatlar görýär. Inha biziň ýeňil ulagymyz dağın äpet gowagynyň giýrilgesiniň öňüne gelip saklanýar. Gowak bilen ýakyndan tansaly. Biz uzunlygy 230 metre, çuňlugy 65 metre barabar sırly ýerasty kölüniň garanky gowagynyň içine girýär. Gyralaryny öçükli çyralaryň jehegi çekilen gerimli batgançaklary ädim-ädim iýarlap aşaklaryna düşýär. Eferdiňlik bilen demir batgançaklardan gowagyň jümmüşine aralaşyp barýakan Allah diýersin özüňi günnäwar haklarynyň bay ertekleriniň gahrmanlary öýdýärsin. Hamala inha bir ýerden Ali Babanyň we onuň 40 garakçylarynyň taň-tarjakly baýlyklarynyň üstünden barajak ýaly kowata hakykatdanam Türkmen topragynyň altyn hazinasy. Biz ahir soňunda iň soňky 350-nji batgançaga gadam goýýar. Kölüň gyzgyn janyş palsuwy parahat çaýkanyp ýatyr. Gözümüz garankylyga öwrenşen wadyna gowagyň juda giňliligi we beýikligi ünsüni özümize çekdi. Bu kölüň gözbaşy barada hiç maglumat ýok sebäbi ýagny tinesmizden mehman tamaşaçylar gowak ýagny köli gitdigiçe gaýalarda dowam edýär. Köpleriň aýtmagyna görä bu kölüň birikýän ýeri ýagny Arçman spahanasyna çykan Arçman suwy bilen baglanşykly diýerler. Gowagyň içiniň howasy nemli bolmak bilen bu ýerde ýagny maslahat bermeklerine esasynda suwa düşýän adam 20 minutdan kän suwun içinde durmaly we maýdylýar. Hem de aýtmak isleýän adam mehman tamaşaçylar gowak suwy ýöne köýbir suw bolman kükürtli munyň düzümi ýa gowagyň içine giren wadyňa kükürt howasy gelip başlaýar. Tinesine ýaly bu ýeri gys bolsun, tomuz bolsun, ähli pasyl bolsun suwy öz ýyrlylygyny belli bir derejede saklaýar. Şonuň üçin bu ýeriň syýahatçylary adamlary hemişe gelýärler we bu ýer gelim gidimlidir. Howata ýurdumyň bir täsin ýeri bolmak bilen siziň hem ähliňizi Bäherdene syýahata gelseňiz, howata gelmeňiz maslahat berýär. Bu ýer diýsen täsirli. Gyşyn ýadyn 33-den 38 gradusa çenli gyzgynlygy saklaýan suw çmen wadyňa garanky gowagyň içinde digi ýadyňdan çykýar. Kenara gola ýerine kölüň ortaça çuňlugy 10 metrden hem ýetýär. Ýerasty kölüň suwy adamlaryň saglygyny dikeltmekde ýardam edýär. Çünki ol ýyly kükürt wadarotly çeşmelerden gelip çykýar. Janyş palsuwuň derdi, kefelleri bejermekde uly ähmeti bar. Ol adamyň gana aýlanşyny gowlandyrýar. Gury agra peýdaly, nerw ulgamny rahatlandyrýar. Dürli maglumatlara görä Kowatanyň suwunda 27den 38-e çenli bejeriş maddalary bar. Olaryň hatarına demir, kükürdüň, ýodyň, natriýnyň, kaliynyň, magniýnyň, alüminiýnyň, bromyň atlary görkezmek bolýar. Mehman tamaşaçylar, ine şunun bilen biz howata gowagynyň syýahadymyzy jemleýär. Häzirki syýahadymyz siziň gowunuňyza ýarandyr diýip umyt edýäs. Täsinlik dünýäsine gezelenç gutarsa da gören bilenlerinden galan ýakymly ýatlamalar hemişelik ýadymda galýar. Mehman tamaşaçylar, biz Bäherdeniň merkezinden birazrak uzakrakda ýerleşýän dağ eteginde ýerleşýär. Bu ýerde gadymy ata-babalarymyzyň guran kärizleri ýerleşen, kärizler suwlanmak, ulgamyň täsirli görnüşi bolmak bilen käriz gadýanlara, ýagny kärizi işleýän adamlara kärizgenler diýip atlanyrlar. Ata-babalarymyzyň bize miras galan gadymy medeni gymmatlyklarynyň biri de mundan 3-5 min ýyl ozal güneşli Türkmen ülkesindäki dağlaryň damanatyna gurulan gadymy ýerasty suwlugam bolan kärizlerdir. Türkmen topragyndaky kärizler
esasanna goju köpek dağın damanasyna bizim ata-babalarymyz tarapyndan gurulan yer asty ören täsin suw ulgamydyr. Gadymy türkmenlerden ören üşükli adamlar dağ damanasyna yer asty agyz suwlarynyň gorunyň bar ýerine ýeriň üstünde bögerýän ösümlikleriň kömegi bilen çaklanypdyr. Şeýdip käriz gazyp suw çykarmak üçin ygtybarly nokady kesitlemek başarypdyrlar. Ähran tamaşaçylar, ine kärizler Orta Aziýada Kavkaz döwletlerine, ýurtlaryna, ýagny dağın etegine, şol fanada dağlyk ýerlerde gazylyp hata meşhurlyga eýedir. Aşgabatyň Gökdepäniň ýa bolmasa da Bäherdeniň çäklerine bir näçe kärizleriň gadymy döwürlerden bäri bizim günümizde gelip ýetendigi barada maglumatlar bar. Gelin häzir bolsa kärizler barada käbir maglumatlar bilelik. Nemeniň häzirki oturan ýerim Tineçiňe diýýäli kärizden suw ýeriň ýüzüne çykýan ýeri bu ýere jalawa diýip atlanýar. Ýagny kärizleriň dik depesinden dik uýlary bolsa dikana diýip atlanýar. Olaryň arasyndan suwlaryň geçýän ýerlerine bolsa söw diýip atlanýar. Ine şular ýaly atlary bar. Durnanyň gözi ýaly dur diýilýän çeşme suwy ine şu suw. Bir näçe minerallara baý süýçü suw, käriz suwy. Gadymy ata-babalarymyzdan bizim häzir günümizde miras galan kärizler Bäherden etrafynyň çäklerine bir näçe obalaryna häzirki döwürde de ulanýyşdyr. Bu ýerden oba ilaty we etrafyň adamlary suw içýärler. Häzirki wagtda kärizleri arasalama işleren Bäherden agyz suw ýagny müdürligi tarapyndan alınıp barylýan eken. Bäherden etrawyna fiýahada gelseňiz şu kärizler barada bir näçe zatlar görüň biliň mehriban tamaşaçylar. Ata-babalarymyzdan bizim häzir günümizde gelip ýeten bu kärizler bizim ýagny bahasy ýetip bolmajak mirasymyzdyr. Arçmana barýan her bir syýahatçynyň ünsini çekýän tünçedäki ene şu galadyr. Syýahatymyzyň çäklen arçmana barýak, bizden bu galada gelip gala barada bir näçe zatlar görkezmek istedik mehriban tamaşaçylar. Esas maglumat bolsa syýahatçylaryň ünsini çekýän ýerleriň bu galada Jappaklar filminiň düşürmegi esasynda bu gala hatda Bäherden etrawyna meşhurlyga eýe bolupdyr. Yetiydinlan, yetibilfen. Zapaklar, ire belli adım, zapaklar. Arçman şifahanasy Ahal vilayatynyň Bäherden etrafynda Aşgabat şäherinden Günwatarda 130 km uzaklykda Köpet dağın Degirmen dağ diýen ýeriniň eteginde deňir derejesinden 157 metr belentlikde ýerleşýär. Mehriban tamaşaçylar, syýahat söýjiler, Spahana gelen ilk adamlar hatabalar ýalar we Spahanyň birinji ýerleşmek işleri ine şu ýerden başlanýar. Bu ýerde hünärmenler, ýagny wagt ýitirmeden desini gelen adamlar hatabalar ýalar we Spahanyň kitapçasyny açyp berýärler. Mehriban tamaşaçylar, ilki otağa ýerleşilýär, soňra bolsa gelen adamyň öz saglygyna göre anyklaýyş bölümini ýagny lukmanlaryň maslahat bermegine bejerişli işler ýazylýar. Soňra bolsa bejerişli işlerine başlanýar. Ýylyň 4 pasyna da Arçman Spahanasyna gelip saglygyny berkidip bilýär. Mehriban tamaşaçylar, gelen her bir adama ene şular ýaly ýagny Spahanyň depterçesi açylyp berilýän eken, şol sanada ýagny bejerginiň taryhy açylýar. Şol esasynda gelen adam özüň saglygyny berkidip bilýär. Ona näme gelin ilk bilen otağa ýerleşeliň, Spahanyň otağa şertleri bilen tanışalyň, soňra bolsa Spahana barada gurrun berer, syýahatymyz arkaly.
Mehran tamaşaçylar, Spahanaның täze binasynyň 4-nji gatynda ýerleşýär. 431-nji otagyň şertleri bilen tanşak. Bu maşgala otag bolmak bilen her bir geljek adamyň göwünden turajak otaglar Spahanada hödürlenýär. Ýani şertler bilen tanşmak üçin otagy ýerýär. Mehran tamaşaçylar, ýagny Thomasyň bunu bu ýer diýsen salkyn gyşyň bolsa giljek. Elbetde Spahana gelen adamlaryň göwünden turjak. Bu otag özüniň bir adat beregligi bilen tapawutlanýar. Gözüňde tutulan ähli zatlar şu ýere gelen adamlaryň hyzmatynda, ýagny Spahana geljek her bir adam özüni rahatlamak oýunyna o dinç almaklar üçin mümkinçilikler döredilýär. 1951-nji ýylda açylan Arçman Spahanasynyň taryhynda ençeme ýatda galjy wakalar bolup geçýär. Ýöne ol özüniň hakyky ösüşini soňky ýyllarda Spahananyň täze binasy hormat prezidenti tarapyndan işe girilenden soň eýe boldy. Tebigat tarapyndan döredilip, adam tarapyndan dol abadanlaşdyrylan Arçman Spahanasynyň häzir günlerde bejer çäreler hemde dinjalma üçin ören amatly şertleri bar. Bu ýerde anyklaýyş, bejeriş bölümleri işleýär. Onuň tehnik taýdan awdalaşdyrylyşy häzirki zaman hassahanasynyň hiç bir birinden birjik de pes gelmeýär. Bu su ýagny hakyky arçmanyň çykýan ýagny gorun gelýär. Turbalar arkaly şu ýerde bolsa adamlar gelip özleriniň bellenen wagtlaryna gelip şu ýerde arçmanyň mineral suwlaryny içýän ekenler. Bu suwlaryň jany melhemligi, arçmanyň suwy her bir gelýän adamlaryň özüne keterlen bejermäne ýakyndan ýardam berýär. Mehman tamaşaçylar, eger de siz Arçman Spahanasynda bolsaňyz, şu bina gelip lukmanlaryň maslahat bermek esasynda arçmanyň mineral suwlaryny içip bilersiňiz. Mehran tamaşaçylar, bu ýerde esasy arçmanyň mineral suwuny içmek bilen adamlar saglyklaryny berkitmän, ýagny şu Spahananyň tutýan meýdanyna gedelenç etmek arkaly kükürtli wadarotly howadan dem alyp öz saglyklaryny berkitip bilerler. Mehran tamaşaçylar, bu mana gedelenç edýär bolyn bu ýeriň bagy wagtsanlygy ajaýyp tebigaty dinjalýany şähdatçylyk berýär. Arçmanyň mineral suwy bu ýerlerden akyp geçmegi şu ýerdäki howada kükürtli wadarotyň köp bolmagyna ýardam edýär. Lukmanlaryň maslahat bermegini, ýani arçmanyň bu ýerlerine de gedelenç etmek, ýani adam saglygyna diýseň täsirli keni.